Esselamu aleyküm mehman tomuşçular, eziz vatandaşlar. Mavi yayılımının nüfidi hoş gördük. Kahraman arkadağımızın sayesinde, arkadağlı serdarımızın sayesinde Türkmen halkımızın garaşsız baqı taraf Türkmenistan devletimizin her bir günü acayip bir şahatlığı ve seniye, tarihi vakaları, toydur bayramları ve seniye. Yine yurdumuzun ehli küncüklerine teyze yıl bayramçılığı acayip bir şovkuna ve seniye. Elbette teyze yılın bozulmasından olsa biz şeyle bağlı fırsatta bizi tarife sığmayan, bağtanı durmuşun kucağında yaşayan bizim baş halifamız, kahraman arkadağımızı, serdarımızı, ehli Türkmen halkımızı teyze yıl bayramçılığı münasibetli tüytürükten kutlayaz. Yahvarlar, teyze yılınız kutlu olsun. Bize şeyle kemil gepleşikler tayyarlap, yayılımı vermeye, giyin mümkünçülükleri dörüp veren bizim baş halifamız, kahraman arkadağımızın, hormatlı prezidentimiz, arkadağı serdarımızın canının sağ, ömrünün uzak devletli işlerinin el mıdama rovana yollarda rovaşlıkları ve senmeni tüysürükten arzulayar. Kahraman iyileşler, edil tomoşuşlar, 0500, yani Qiyfke vergiyimizde sizden gel qoşun SMS'leri nazarda tutup getmişimizin bu gedekki mihmanı olsa özünün ovadan aydımsadar bilen sizin bir ayyam kalbinizden orun alan. Yurdumuzun bayrak hocaylarının biri olan Türkmen Devlet Medeniyet Enstitüsü'nün Bahtiyar talibi, halifalarımız Nurverdi Gulfun, Recep'ulu Kerim'in çopan yolunu devam ettiriyen Türkmenistan'ın halk artisti, Matmuladın Naqi halkara bayrağının eyesi, Cemal Saparvan'ın şagirdi Seyitqulu Tülögenov bilen tayarlamagy makul bildik. Elbette geçmişimizde bu günne Seyitqulu Tülögenov özünün ustad ezerli sahadarını yitirlen bu ki geçmişimizde siz için Türkmen halk aydınlarını acayip aydın sahadarı yerine getirir. Seyitqulu geçmişimizde ilk bilen hoş gördük. Yetkeleyen teadir bayramçılığınız mutlu olsun. Oy teadir bayramçılığı sizin dörücülüğünüzde teadir üstünlükleri maşallah olacak onunuzda elmidama bir ağzı verilin hüküm sürümlerini titrökten teadir tepkitler arzu ediyaz. Köp sağ olasın. İlk bilen o ulgumda vada atlı gepleşiňizde çağıranız üçin köp sağ olsun aýdýan. Dörücülük işgaliňizde. O işiňizde üstünlük janyňyz sağ olsun. Fırsatdan peýdalanyp Sonodumyň hak howandary, baş halifamyz, gahrman arkadağıl serdarymyz, ähli Türkmen halkymyzy yetip gelýän täze bayram bilen tüýsürekden gutlaýan. Täze ýyl ähli Türkmen ojagyna ırsygal döwlet agzybirlik, şahatlyk, bagtyarlyk getirsin. Köp sağ olun Seyitqulu, arzularyňyz hasyl bolsun. Ine bir täze ýylyň täze başlangyşyň bozagysyna durus. Elbette şeýle bir täze ýyl bayramçylygy ýurdumyzda giňlerimne ähli vilayetlerde, şehirdir, ovalarda şolkuna veseniya, şahatlığa veseniya, bir Türkmene mahsus şahanada veseniya da Seyitqulu. Şeyle bir bayramçılığa ne yakeli bir aydımsa sovgotlar ben geldiniz? Elbette sonoda adam elmidam dörücülükde bolýar. Her gepleşige bir täze bolmany bir 2-3 tane aydym täze işläp o halkymyza ýetirmek maksadyna. Bizim gepleşige halifalardan bize miras galan odan Türkmen halk aydımlaryny ýetirdik. Ädir nesip bolsa sadan ýigitler bilen bilelikde ulu şowkun bilen joşkun bilen ýerine ýetirip bererdik. Seyitqulu, ýöne gepleşigimiziň dowamyna da sizin muştaklygyňyzdan bir garaşýan süýji aydymlar bolýar. Şol aydymlary gepleşigimiň dowamyna ýerine ýetirersiňiz. Elbette. Gepleşigimiziň başyny bir pes saýrak aydymlar bilen halifalarymyzdan bize miras galan aydymlardan başlaýsak näde bolar? Halifamyz Nurverdi Gulfdan bize miras galan Matmulat Hanymyň sözlerini o atça bolmaz diýen aydym nädir. Ondan soň Döwran bibi ýol boýunda dursam marap, görsem ki gyýyz gelýär diýen Türkmen halk aydymlary ýygyderlikde ýerine ýetirip berer. Ulu howaslan, onda saklamy size garaşýar. Mehman ileşler getmişimizi dowam edýär, getmişimiň mehmany Seyitqulu Tülögenowyň ýerine ýetirmegine ki owadan aydym sadardan dinleýär. Diň jalyň, lezzet alyň, ulgamda owaza, ulgamda galyň.
dostlar Mumaqtatın açı olmaz Bidat kılaymin yersey Bilim asıl zat olmaz Bilim asıl zat olmaz Anı dünyaya ananma Altın kumiş olma olmaz Bardağın riyaz olmaz Kimse gülür, kimse ağlar Gülmeyi ve birin bağlar Savidir, zinnetçi olmaz Savidir, zinnetçi olmaz Gülmeyi ve birin bağlar Savidir, zinnetçi olmaz Savidir, zinnetçi olmaz Dengel köngülüm zor bibi Gözüm düştü gel görüp durdum Kıfa bol gel köne derdim Ay kongoladı köne derdim Aydın yedeken, zaharlıken Ömür verdim ay Hey, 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 hey.
senin tayın bibi bibi. Ay bibi bibi zan bibi. Ha! Ay aşığın bulbul hayatı, başına köptür kavgası. Ey başına kamir kavgası. Ay mevzurur, mevzurur, aşkın deryan hiyaya. Ay, ay, hey. Gelme baştan asır bibi bibi. Ha! Aşık sanlı gelsin hınlarım, bağda bityen ekmen arım. Bağda biten almalarım. Yardımının, birisimin yok kararım ay. Ay, ay, hey. Film sana düştü bibi bibi. Ay bibi zan bibi.
Seyitguli yerine yetirip veren aydınlarınız için köp sağ olsun aydiyaz. Ne gitmişimizi biz şertler arkalı devam ediyaz. Seyitguli, gitmişimizden şu ikinci mevsimine başlayan devurlarımızda siz bir mihman oldunuz. Gitmişimizin şertleri size eyyam ne tanıştır? Gitmişimiz şertlerini siz izlerlikte biliyorsunuz. Yöne beydiydiniz, gitmişimiz şu şertlerle devam edemiz yok. Gitmişimizin her sahanına biz öz dörücülük toparımız bilen mihmanımıza göre şertleri teyade tapyaz, teyade dörüdiyaz. Ne gitmişimizin geçen sahanlarına şertleri size kıyın düşmek doğru değil mi? Elbette söz ağırgatlaşık seriştesi olmak bilen istenlik adamda dürlü fikirler oyurup biliyor. Bu şertimizden elbette bizim mehvan Thomas Osman'ın islegli şerti. Yani gitmişimizin bu şertine biz size hadir bir söz aydarız. Size şu sözü aydan destimizde hıyalınıza, anıza gelen ilkinci fikri mehvan iyileşemizden paylaşmalı oluyorsunuz. Yine gitmişimizin geçen sahanında mihman olunuzda biz size kıvapta sözler ver. Etuli adı oldu değil mi? Sağ için sağ yaz, şun yaz kıvapta. Yani bu gedek sizden bir söz bilen bağışı sağdanlar, her bir dürüzlük işgari söz bilen iş tartışıyor. Yani bu şertimizde siz öz anıza gelen ilkinci misal için söygü diyenine ilkinci anıza ne mi geliyor? Vatana sevgi. Vatan deyip cevap veriyorsunuz. Düşündüm. Ona gitmişimizin bu şertine başlayaz. Sungot, Aydın sağ. zekin, Okuyup. arzu, Hiyal. bagt, durmuş, sevgi, Vatan. halife, Usta. berekallah, arça, Ayazada. devam ediyoruz. Tədil diyenine, Fawad. dost, Vefali. ilham, Coşmak. dutar, Şırnıvar. yol, Ulaq. başlangıç. Adım. Seyitguli, başlangıçta ilkinci anıda Adem geldi, doğru değil mi? Başlangıç ilkinci adım. Sağ için sınıvat yolunu. Aydım sağda ilkinci adım. Yani başlangıç vaktlarında. İlkinci sınıfada başlangıç Adem'le yakili başlattı. Men 4 yaşımdadım. O çağlar vağınına. Şöyle ilkinci Aycamaliyen Türkmenal kaydımızı koluma dutarel, oklu var. Aydımaydı yani. Onu son 5 yaşımda ulu çarelerde çıkış ettim. Ali Pamı, Recep Ulkerim filan, Türkmenal Kartı Cemal Sapar ve birlikte ruhiyet koşuluna ulu konsertlerde çıkış edip şol çağalık töwrümdenem şu yaşma çelli sınıfda akşam yapışıp halkımda Ahman arkadağımda ferdağımda hizmet etip geliyor. Ona başlangıç Ademler şeyle bir acayip fırsatlar yatıdığını gitmişimizin şertine uzaklaşamıza devam ediyaz. Şovluluk. Netice. Elmidama onda size şovlukları, netiveli, bunları tüysürükten ardı ediyaz. Biz olsa gitmişimizi indi mehvan iyileşemiren qarasyanlar. Gelin ayrımdır sağdar ile bayramçılık toylanyan günlerine devam edelim. Başladı. Ona mehvan iyileşler gitmişimizi ovadan aydın sağdar ile devam ediyaz. Bizden daşlaşmayan Türkmen vaatçeri yayılımında Ulğonda ovazda, Ulğonda qalın. Yigit yaşlıktır Bolozok yigit yaşlıktır Ol oğul başta bellidir Ula keçer ödün aldı Dengmili duşta bellidir
yolla solunda Bir o yolla solunda Katnaşıp kardeş olunda Yansıyaman iş olunda Sın dost genişti bellidir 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 Şiir sayar ödün tilkide Sıfır öyler merekede Zomartlar asla bellidir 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 Hoşlar Elili diğer terhoşlar Bedev mülüp yoruk koşlar Efin tanin dervişleri Seher göz yaşlı bellidir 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 Yaman iş olun Yaman iş olun Sın dost, hak dost genişti bellidir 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 Ey ho dünya Kuloy yarışmaz Akar hudur basana diyeni ta eniti Yirsiz gülsüz yerde kalay yarışmaz Akar hudur basana diyeni ta eniti Yirsiz gülsüz yerde kalay yarışmaz Hasan den olup birey at bilen yağıyım Ola ağa dime kırnağa bibi gel bibi Hormat etmek barnağına yarışmaz Ola ağa dime
Kırnağı bibi gel bibi Hormat etmek barnaları yarışmadı etmegey ölüne Şöllegiden karga bilir kulunu Yettir yaşaman ölmegey yarışmadı Şöllegiden karga bilir kulunu Yettir yaşaman ölmegey yarışmadı Geçerey mat bulup Bu dünyada ul oynap şart bulup Yatağda yerinde gülmeyi yarışmadı Bu dünyada Şu dünyada ul oynap şart bulup Şananat bulup Yadhane yerinle gülmege yaraşmak İlhırmın yerde kalayı yaraşmak Hormat etmek bir nadanı yaraşmak Alevlim yakıp kumul öymi Alevlim yakıp kumul öymi Yerlim bu yerlerde gitne kal diye Adam urup baksa bilen bağımı Alel var güllerim onunla diye Adam urup baksa bilen bağımı Alel var güllerim onunla diye Oturmadım başa gelen kanadan Bir yürüp kaçan dinar adadan Akseren kutulsa algır tadıdan Başım göter gider çöllüye Akseren kutulsa algır tadıdan Başım göter gider çöllüye Zemanı kıytan uğradım sana Doyma yok bir dardan kalım men dana Aşılmadı tını unudum bana İçirdim avını balliye Aşılmadı
yar gider çölliye diye çölliye İçirdim avını balliye diye balliye Tetguli yerine tirpelen oğudan aydın taazlarınız üçün köp sağ olsun aydiyaz. Biz olsa gitmeşimizi yine de bir şertler arkaday şahatlık şoğun bilen devam ediyaz. Bu şertimizde siz bir bolan vakany üýtmedip gurrunlar bilersiniz. Ýagny beýdiğimiz siz istenmek bir wakany ýa-da şugullerde bolan bir gysgaçyk wakany ýa-da siz gurrun berersiniz. Siz şol wakany gurrun berip oturan pursatlaryňyzda istenmek bir söz aýdarys. Bilen aýdýan sözlerimizi şo waka salyp pursatdan başaryp çykmaly. Ýöne gurrun berýän wakaga da hiç ýeri manysyny ýitirmeler. Gündem gün aýdýan sözümdi şo waka bilen sözü boşup devam edip gitmeli. Tetguli taýýar bolsaň bu şertimiz 70-imizde ilkinji gerek ýerine ýetirilýär. Diýsen gyzykly bolar diýip pikir edýän. Sizin söze şeperliňizi bize tomuş edýän mehman iýleşýär. Sizin muştaklaňyz hasam apaýdan göz ýetirer. Onda başladyk. Tetguli bir waka aýtyp berjek ýa-da Günnelik durmuşda bolup duranda. ona gelin. Düňkü bolan ilki wakadan başlaýas. Bolýar. Noşgely düýün irden o turdum. O geyindim. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyna tarap, okuma tarap ýolara wan. Telefon. Ana şol wagt elime jan gelýär. Seretsem, seysim Azim Mehmet Nur. Täşli okuwdan soň atkana geljekmi? Şäher. Menen bolýar diýip jogap berdim menen. Okuwum tamamlap öýe gelip eşigimi çalyşyp dostlarym bilen bilelikde şäherden atkana tarap ugradym. Jigin. Yanımda da jigim bar. Bardım, atlar gördüm. Onun döwletli program atma. Şoňa minip tebigaty feýle. Bagar. Atçylykdanam at minip bolup izme gelýän. Ne ejem jaňa diýelime. Oglum ýolda gelýärkäň bazardan çörek alyp. Awada. Ana bazardan çörek alyp öýe tarap ugradym. Dostum mekan jaňa diýär. O dost nirede? Ana aşgabatda. Ay bizem awada da diýinje alyp ýör. Toy. Geldim mi geldim eşigimi çalyşdym. Akşamary toýda baralar hyzmat edýärse. Onunam gün toýa gitdim. Owa. Toýda aýdym aýtdym. Muallim. Toýdan çykdym muallim jaňa diýelime. Täşli ertira diýinç güni birinji gün o täze il münasibetli ulu konsert geçirilýär. Şo konserde gelmeli. Şatlyk. Elbette aýdym saýdyň baý ýerine şatlygam maşa okunanlar. Erti konserde gitmeli nesip bolsa. Teatr. Konsertden çykypam teatra Gülkaşamdan gidecek. Berekellah. Ine mehman tomoşaçylar getmişiňiz mehmany Tetguli Tülögenow gurrun berýän wakasynyň manysyny ýitirmär biziň berýän sözlerimizi özüniň sözlerinin içine salyp diýsen bir gyzyk alyp bardy. Gelin ine getmişiňizi bir dowamy aýdym sadar bilen elbetde dowam edelim. Başysyna. Onda mehman tomoşaçylar, ediz watandaşlar biz getmişiňizi dowam edýär. Tetguli Tülögenowyň ýerine ýetirmegi näki ýaglanýan zanly aýdym sadardan dinleýän diň salan lezze taran. Bizden daşlaşmaň. Pathanna gedamil Mala sen yar gerek özge gerekmedi Yok şirin zalim yar yolunu pida deney Bana ser gerekmedi darın gerek Günahım çok bolsa
Zanımdan askın ey Bana sen yar gerek Özüge gerek Gerek Her kim hüvat etse altın kuvunsun Her kişinin maksadını hak özü versin ey Yarın böyle bir de anılsın Şafenemden gayrı hiç daha gerekmedi ya Garip bir men bu sözlerim rastır Bu sözlere yalan demek hevesin Ya şafirimden gayrı kim bana dostur ey Bana sen yar gerek Özüge gerek Yürek Yerekler ay Şafiremden gayrı kim bana Geldi o sırey Bana sen yar gerek Özüge gerek Yürek ayazaklarından aşığına zil verip darbatan ayazaklarından oğul veley oğul vezar dünyanın zuhur sen oğul ve vak oğul ve oğul ve dünyanın zuhur han oğul ve garip keminen tayul yar yar zan zan Baskadan diden üstüne kıyım Subhana yazaklarından boyun sağlana çıkanlar Çırpatan ayazaklarından açana zilverip darbatan ayazaklarından oğul ve zan dünyanın ruhu sen oğul ve vak
gözler bilen sözleşmese oynamalı. Almıyor yüzler bilen öpüşmese oynamalı. Vah oğlum oğul bir hanım ey, oğul bir hey, oğul bir hay hay, oğul bir huy huy, dünyanın bu hırsı oğul bir, dünyanın bu hırhan oğul bir, ha, oğul bir za, dünyanın bu hırzlana oğul bir, hey, hey. Saçların bir marhatize bağında çocuğum umrulur. Könümün alem dertlere eyledim duzar hatize üstüne çık dinle bir laf var hatice vay Seyitguli yerine yetirip beren şeýle bir joşsunly aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Ýanky yerine yetiren Oglubegden soňra Hatice. Şonu ilkinjigedek yerine ýetirýäňizmi? Ha, Hatice o aslan Yomut Gökleň ýoly bolup gidýär-de. Halifalarymyz miras goýupdyr bize.
zaman oğullarla bilelikde. Täzeden täzeden işler Ýewropa görnüşde. İlkinji gedegem ulgamda wada ýerine ýetirdi. Elmedama şu aýdyňyz ýurdumyzda toýlanýan toy bayramlarda berent ýanglanmagyny şogul tutmagyny tüýsürekden ardy diýär. Gelin gepleşigimizi ýene de badyny gowşatman şertler arkaly dowam edýär soňra mehman iýleşmeden garaşýandyr ýene de aýdyn saýlar. Siziň ýerine ýetirmeňizde gepleşigimizi dowam eder. Başladı. Indi feýtgoly gepleşigimizde biziň mehman iýleşmeden gelip gowşýan şygyrlar bar. Ýagny bu şertimiz şygyrly owaz diýip atlandyrylýar. Ýagny mehman iýleşmeden gelip gowşan şygyrlary häzir biz size aýdyp berer. Sizem şol şygyrlary öz owazyňyz bilen beremeli bolsunuz. Bala. Kakada dünýäde iň beýik adam. Ol seniň daşyňna gala dek durar. Arzuwlaryň ählisini bitirmek üçin özleriniň mehriban janyny döder. Ezedir dünýäde iň beýik adam. Ol seni mehrinden ganyryp durar. Bir ýerlere çykyp gitseň öýüňden gelýän sen gözleri ýoluna bolar. Şeýle owadan şygyry öz owazyňdan beresek hasam bir gepleşimiň şu ýerine düşer. Başladı. Kakadır dünyada en beýik adam, ol seniň daşyňda gala dek durar. Arzuwlaryň ählisini bitirmek üçin özleriniň mehriban janyny döder. Ezedir dünýäde en beýik adam, ol seni mehrinden ganyryp durar. Bir ýerlere çykyp gitseň öýüňden gelýän çän gözleri ýolunda galar. Köp sağ bolun Seyitguly. Bu owadan şygyry özüňiziň mahmal owadan owazyňyzy belediňiz. Indi gelin gepleşigimizi ýene de bayramçylyk günlerine owadan aýdym saýlar bilen dowam edelim. Başladı şu dinleyijilerimiz tarapyndan toy dawaralara baramyzda bir 2 sany aýdymy bir ulhawas bilen haýyş edýärler. Nuret Halifa'dan zemiras alan söýmek üçin aljaga gengligi onun biwiniň diýen türkmen alqaýdymy. Şu ikisini ýigderlikde ýerine ýetirip bereýin. Ondan tamam näme? Türkmeniň toýkuş depsi de sowlana. Elbetde. Gepleşimdiň hem jeminem Milli gadary bilen jemläýär. Ona mehman iýleşler biz gepleşigimizi Seyitguly Tülegenowyň ýerine ýetirmek näke janyny aýdym saýlar bilen dowam edýär. Dinleýän diň salan, lezzet alan. boy define yaymak üçün alsa geçecek genliği insanı havaralım geçesinler ödüller zahanlar yürüğünde kaldı kulya dilinle İsab yanağında pişler gidilir boy gidilir zan doymak için alsa geçecek genliği yılanı genliği yıngara yıhımlığı yılana
zamandan yeni üçün arsa geçecek genliği yıklanmıyor. Azık arma çeker yarı yetişem o yetiyesem zan zan. Garip konu birbirine sat yaşam. Azık sanlı tedriye ben etmeyeceğim o ödeyeceğim zan zan. Yüğme üçün alazaktım genliği yıllanı. Yenliği yin yara yığımlı yıllana. Barha joşu aydımların bloğu. Bahar joşun elip etren yali. Şadık paylap küllü Türkmen iline didirdin mi? Azap yol nur verdin yolu. Dostlar ve yarın vakın tövleyin. Yüzünden yok, levinden damıp dur. Balı bilinin. Hayır kellah. Yüzünü doldur bal bibinin. Kedi ithaf, kedi öpüp doymalı gel, doymalı vah vah. Living in the tour body. Yüzler nurana kadımlayım. Ey bibim zor miskin zayım. Gel zayım gel zayım. Gel zayım gel zayım. Bir bul gerek kılma tanayım. Dur son apsın o kolu. Görmedikler ay görmeyenler örteni ve koymeli, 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 koymeli. Birin maçına, birin bileğe, koymalı boy, koymalı. Yaslanıp yatmalı golü yok. Gıyşarıp yatmalı golü. Yar. Aşk çanlı sanlaşık yar defandı dermen. Kalem alıp bibimin adın yazar ben. Yazar ben, yazar ben.
vermin ayrılık derdinin dövermen boy dövermene Tomoşa eyledin iyili birinin yar ayrılık derdinin dövermen boy dövermene Vah vah Tomoşa eyledin iyili birinin yar Yerine yetirip veren öz sağdanına gittiğini bilen bir-birinden ovadan aydın sağdarını üçün köp sağ olsun aydiyat. Gitmişik difen təsirli olmayı. Bir-birinin ovadan aydınları yerine yetirdiğiniz şertlemde difen bir qıdıqlay, bol cevapları verdiniz. Ne gitmişimizde bize verilen vaqtam ahırlap var ya. Size gitmişimizde qatnaşanlığınız üçün öz sağdanına gittiğini birlikte köp sağ olsun aydiyat. Bundan beýlegem gahryman arkadamyzyň saýasynda, arkadagy serdarymyzyň saýasynda elmydama ýurdumyzyň her bir toy bayramynda bahmal owazyňyz belenden täze ýylla täze üstünlikler, täze aýdymlar işläp, şowluklary öz muştaklygyny begendirip durmagyny tüýsürekden ardy edýär. Täze ýyl goýsy-da bagyt getirsin, şahatlyk getirsin, elmydama azaýyp bir üstünlikler getirsin. O da oradan ama şeýle atgıdıklı gepleşik oldu. Aydım ayttık, coştuk. Şertlerim gatgıdıklı eken, o täsiri alırdı. Soňadymyň haqqy ondary, gahrman arkadagy serdarymdy. Biz ýaşlary, şular ýaly ajaýyp sahnalarda öz zekinimizi açyp görkezmäni, döretip beren uly mümkinçilikler üçin talip ýüregimden köp sag bolsun maýdýan. Gahrman arkadagy serdarymdy, başy dik bolsun. Tutýan tutumly işler elmydama rowaşlary betlensin. Täze düşünmeli bolsun. Ene mehman tomoşaçylar, ediz vatandaşlar. Şunun bilen Türkmen Owat teleýaýlymy şeýlede agdyberik tilsimady bilelikdäki kärhanasyny kemaýetkärlik etmegine taýýarlanyp ýaýlyma berilýän Ulgamda Owat adly aýdym saada dinşarş getmişimiziň bu sanyny geçirip utarýar. Siziň kerwiriňizde berk can saglygyny, maşgala awadanslygyny, ýurda awatyň tüýsürekden ardy edýär. Bize aýdym aýtmakda, saz çalmakda baş halife bolup durýan gahrman arkadagy serdarymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak döwletli işleriniň elmydama rowana ýollarda rowaşlyklary besenmegini tüýsürekden ardy edýär. Ýene bir ýola mehmanlar täze kutlu bolsun. başladım arkadaglı davada Bünimidi hoşlalim Türkmenilim toy tudyar Bünimidi hoşlalim Mıdak açık saçaklı Mihmanagim kuzoklu Türkmenilim toyları Milli tutar kazaklı Madam açık saçaklı
mihmana giyip buzaklı Türkmeninin toyları milli tutar gazaklı Ay aley aley zalim zanarlı Ey zalim tağaya yara meni kurban aley Dağın başına bir zalzal güneşine Işık kuştu dikelim vatanıma toyunla Köpek dağın başına bir zalzal güneşine Işık kuştu dikelim vatanıma toyunla Hoba hoba hop şeyle Türkmenleri de derseyle Hoba hoba hop şeyle Kuş tepini depşeyle Rabbim'in aklı olsun Ey palavma ditlim olsun Toy tut ya Türkmenilim Toyumu kutlu olsun Kapının adlı olsun Palavma etlim olsun Toy tut ya Türkmenilim Toyumu kutlu olsun Aydım olsun sağ olsun Gayrı kutsa at olsun Arkadağımın sayesinde Girvünümü toy olsun Aydım olsun sağ olsun Gayrı kutsa at olsun Arkadağı serdarımın sayesinde Girvünümü toy olsun Ey aley aley Zalim zanarlı Ey zalim sana ya yara Meni kurban alli Hadi güzel Haydi rekella Sana var bir saati pregi Sana var merdan saati pregi Vakti Türkmen toprağı Ödilimin kıyıları Dağıl gülüm yaprağı Ödilimin kıyıları Dağıl gülüme yaprağı Sana var uvaşar garmanı Sana var uvaşar garmanı Oy boy röptü armanı Türkmenimin kıyıları Hassazanın bir mani Ödilimin kıyıları Hassazanın bir mani Hoba hoba hop şeyle Türkmenleri de derseyle Hoba hoba hop şeyle Kuş tepini depşeyle Yukarıdaki solaya Kel karıştım şu aya Doğanlar kuş depini Uluk yaşar kadar firdanı Yukarıdaki solaya Kel karıştım şu aya Doğanlar kuş depini Uluk yaşar kadar Ahir ya ahir Okudum mührü tarihini Şunun bilip otur ya Kuş tepkinin ahiri Ahiri
on